Geçerşi yurttaşlar, hoş geldiniz. Bugün ýene biz mejlisimizde bir üýtük, näme üçin üýtük? Halkymyzyň ýanynda bolmak üçin, ýene bir gün ýanynda bolmak üçin, ne bilişimiz ýaly ýurdumyzda bellenip gelýän täze ýyl bilen münasibetli bir bayramçylyk hukmunda we halkymyza bir öz isleglerimizi ýa edilen işlerimizi ýa etjek işlerimiz barada bir gutlap etsek, her kim öz adyndan çykyş etse. Menem häzir söz bermäkem näme deýin, aýdyp geçeýin. Eee, Şu ýyl, ýene 2025-nji ýyl gutaryp durda, şu ýylyň dowamında biz lämeler etdik. Öz türkmen halkymyza bähbitli bolan ilki bilen, eee, kardeşlerim bilen bir giden temalaryň üstünde durup geçdik. Güýjümiziň ýetdiginden halkymyzyň gözetimini, bilimini giňertmek üçin bir giden işler etgeldik. Elbetde bu işler bunun hasyly görünýär. Biz synnat ýaşdylary halkymyzda bildirýär bu işleriň hasyly. Bälde bir adam däl, bütün Milli Halak Edici Komitetiň agzalarynyň hemmetiniň agyr işleri, agyr azaplary görünýär. Indi geljekki ýylym biz ýene-de öz halkymyzyň ýanynda durmana dowam eder. Agasyny aglap, bellenip bolan ýerinde begener, halkymyzy ýene-de her türlü temalar bilen bilimini gaýlaşdyrjak bolar. Başardygymyzdan, elimizden gelenimiz hem öwreder hem öwrener. Edil bärden öz ilime, yurttaşlaryma, döwleten iline salam uradýar, täze ýyllar gutly bolsun. Kardeşlerime gutlaýan ýene-de öz maşgalamy gutlaýar, meni tanaýanlary. Ýene bir ýerde gaýdýan, döwleten ili gutlaýar, täze ýylyňy gutlaýar, meni tanaýanlar, fin edýänler, bärden size salam ýollaýar. Gençlerde. Indi kardeşlerime söz bereýin. Kim söz almakçy bolsa, Oğuzhan kardeş, buyur. Salam kardeşler. Öňçilik bilen kardeşlerim ýetip gelen täze ýyl bayramçylygynyň soň gününde 2025-nji ýyl gutarypdyr. Geljek 2026-njy ýyl täze Türkmenistanyň guruljak ýyly. Hemmemiziň arzuw eden bir täze bir jumhuriýet, parlamentli sistema bilen halkymyza toprak eýesi bolup, özüniň gulçulukdan çykyp, özüniň bir ruhunyň belentligini bilmek üçin bir döwletçilik edilip gelinen gurrunlar hemmesem halkymyz üçindir. Halkymyzy bir azatlyga çykaryp, öz hakyna, hukugyna, topragyna bir eýe bolmasy üçin giýjämizi gündüz edip, işimiziň üstü bilen ýatman hyzmat edip gelýär. Bundan möläde hyzmat etmemize dowam etjek. Täze Türkmenistan 2026-njy ýylda öz ýurdumyzda täze ýyllarymyzdan bellemek üçin täze Türkmenistanyny gurup, öz halkymyz bolup, ýurdun daşynda onuň munyň hyzmatyny edip bermegimiz ýaly özümiz bir toprak eýesi bolup, öz topragymyzda, öz öýümizden arkaýyn giyirip çykyp, topragymyzyň eýesi bolarmyz ýaly. Şolary arzuw edýän öz ýurduma, öz etrama, serhedawadyma tüýsüregim bilen gutlaýan, öz oğurluklamam gutlaýan, maşgalamam ýetip gelen täze ýyl bayramymyz düşümli ýyl bolsun. Täze ýyl, täze Türkmenistan gurulmaly ýylydyr. 2026-ny biziň üçin bir uly bir şans getirýän ýyldyr. Täze ýylyňyz gutly bolsun. Täze ýylda her kimiň ojagyna uly bir yrtkal döwlet, bereket getirsin diýip tüýsüregim bilen gutlaýan. Sağ olun. Bolýa, sag ol. Bahar hanym, buyur.
İlki bilen täze Türkmenistan'ı gurmakda başymyzda oturup täze Türkmenistanyň başyny çeken gurmakda Merdan Muhammedow Merdan Bey kardeşimizi gutlayan Bekcan we Umida hanymy täze ýyllary bilen hiç yüreğimden gutlayan kardeşlerim sizem hemmäňizi gutlayan ayağa galyp hakyny talap eden Türkiýedäki talip ýurtdaşlarymyza gaty minnetdar boldum. Hakyny talap edip ayağa galyp protez etdiler. Ayrılykça bularyň täze ýyllaryny gutlayan Türkmenistanyň içinde vilayetlerde palçyga batyp çağlarymyz hem häzir palçyga batyp şeýdip ýaşap otyr, garyplykda, işsizlikde köşenip, itilip, kakylyp, şeýdip ýören ýurtdaşlarymyz hem ine taliplerimiz ayağa galdy. Ayağa galmak diýen zat näme zatga diýip şeý diýerler-de. Ine ayağa galmak, hakyny talap etmek, ine şular ýaly taliplerden görelde almaly. Bular hem şulardan görelde alyp watanymyz üçin, täze Türkmenistanyň dikelmegi üçin guruldy. Ýöne şonu dikelmeli, halk bolup toplanyp buna da herekede geçer. Taryhyny ýatlap, Mert Türkmendigini ýatlap, ayağa galar, hakyny talap eder, täze Türkmenistanyň gurulmagyna birleşip gururs diýip umyt edýän 2026-da ähli Türkmenistanyň halkyny içinde daşynda hemmesiniň täze ýyllary gutly bolsun. 26-dan soňra palçykly ýollarda ýöremek galsyn, täze Türkmenistany gurup öz mellegimiz bolsun, öz ýerimiz bolsun. Hemme zat özümizden döresin. Täze Cumhuriyetimizi dünýä tanıtmak nesip etsin, nesip etmek bilen hem galmaýa. Onuň üçin hem hereket etmeli. Täze ýyllaryňyz gutly bolsun. Ähli ildeşlerim, ýurtdaşlarym, dogan aryndaşlarym, çağlarym hemmäňiziň sag bolun. Bolýa, sag bol Bahar. Indi elim galdyryp durdy. Almurad ağa. Buyur siz alaýyn. Bolar sağ ol. Sesim estilýän kardeşler. Geldi. Ana hormatly kardeşler, ýurtdaşlar. Ýene-de bir ýyly biz arkamyza atdyk. 20-nji ýyldan 2026-da makyaj günü beýapdy taýdy. Ýöne geçilen ýoly da biraz ters salsak, netije çykarsak. Geçen 20-nji ýyl tersimizde geçip barýan 20-nji ýyl hemme tarapdan gaty agyr ýyl boldy. Bol bizim halkymyz üçin de dünýä jemgyýeti üçin agyr ýyl boldy. Sebäp Russiýa Ukrainasyna çodaly bäri dünýä boluşdy bir wagtda ýalňyşmaz kozatlar barady men. Giderlik halkymyza maglumat berip gelýän. Ýöne iski durmuşymyzda da bizim ýani Bahar kardeşimiz bellap geçdi. Bakımına 2 ýyl bolýar. Kemine kardeşimizi aramızdan alıp ya orada var. O ýigit ýurda eýeçilik etmeli, ýa ýurda ýolbaşçylyk etmeli ýigitlerimiziň biri diýil. Tumaty otursun. Hemmäňiziň aranızda olan bir adam belki biraz bir çemse ýan dowlu köpräkdir ýa adratdyr ýöne tanymly bir sapar ýerde ýokary derejededir ýa käbeginiň deň derejededir ýöne şol ýurupdaky hemme arzularyny aýdyp berip adamlary öz daşyny öýüşürip şol ideýany daşyny halkymyz jemläp bilen ýigit.
Ne sonam aramızda ne de ýöne soğurup alıp gitdiler. Karamdağdalar pikir etdi. Merdana alanmy bilen şulan işi toktar, olara maldyrar, ya gorkor, ya ýere çekilir. Ýok, mene şu taýda görüp otyryn men. Näçe adamyň avatar katyny, ne bilen kemeýlämizin suraty duýa ýüz keşfi, sultanyna menne de. Ýok, ol ýigidin diýen zatlary arzu edeni öz halkyna, ya öz gözüňi tutýan täze Türkmenistan, bizim hemmemizin oňlan Türkmenistanyny bir tapar ýerde. Oň aýdanlaryň üstüni doldurdyk ýerden, kabul etdik, ses berdik, ýerine ýetirmek wezipesi galdy. Bugun kun Türkmenlerden birin aramızda da onu biatlar kesmeli. Yani on eden işleri, onun ruhu bizim aramızda, ya bizim kalbimizde. Şu bilen bir işlep ver. On yaşlısı kim, yaş küçüğümüz kim, gep onunla der, gep kimden nahili ideya çıkanmazsa, sol ideya yani bir kurlayanmazsa, demek sol ideya üstüne de bir oturup işler yapmak. Sonra yine şimdi 6 aydan geçti. Bizim kardeşimiz Umide Beksanova onu yığmadılar. Bu ne için? Orada sonra Türkmen halkına Türkmenistan'ın konstitüsyonunun madde düşünürüp verip oturduğu için halkın gözünü açıp başlar için. Bu görgülüğün başına salınmadık hubbot ya görgü adel yurdun içinde de daşınma da oğlunu genellerine İdinle qararlarına zatlar katı ulu gurrun etcek bolsak ýöne bugun önümün ýylda geçip gitjek bolýan adam ine bizim denan gaşamanlymyzyň içinde bir var. Olup ýagtylga çykar diýen bu lokal umyt bilen dilek bilen huzur bilen bir ýaşap otyr. Şeýlehem bolar diýip umyt edýär. Ýöne bir düşmanyny tanymak gerek. Ýurtdaşlar, kardeşler. Bir de düşman dine bir yani o taýda oturan hökümetler o hökümete hizmet edip tutak ýörüýte çykarylyp 20-nji ýyldan bäri diňe bilen garşy bir işler oturan bir topar adamlar ýa-da toparlar var ýa-da emeli döredilen gurumlar var ýa emeli ýanky bir gözüne ıglan eden prezidentler var boşadırlar için. Yine şular işimizi biraz iyi de perspektifler 20-nji ýylda. 20-nji ýylda o halky böldüler. Onun başga eden işi ýok. Halkym beýnensagam o syýasy düşünjesi bolmagyny üçin ýa pes bolandygy üçin haýsy owaň başlasynyň sesi çatlara çykýan bolsa şu tarapda ýykyn etdiler. Ýöne inni öldürüm düşünni şu tarapda wagt giderler. Ýoluny ýalňyşyny. Ýöne yarın yollarına bir yere ayıtmak insan için ayıplatta. Onun için yerine gelyenlerin var. Şimdi diyecek olyanlardan şu unkuna çeldi. Benim kurucu meclisinin eden işleri saati ulu veken. Onu bir hiç açan halkın şu unkuna çeldi gideceklerin yerimiz yok. Yani şu un ayıtmak saatler benim fardım bir düşünüyorum. Şimdi o yönü kıyıra meclis yığınamzat ya öz aramızda oriyonu kıyarı kıyvat eden ya gurrun edemzat biz yurdun, halkın geleceğin derdini ağla oturan gurrunlar edip. Sonra da her bir adam, her bir meclis yığınamzat öz düşünsüne göre, öz görüşüne göre, öz fikirine edip. Sonra ben doğru deyip kasar ettim. Bir mecliste oturarlar, beni tutayda görüyen adamlarını değil, onun için özünü kabulleğiniz halk bilmeseydi. Orada sonra yine de 20-30 saniye meclis azatı var, yurdun içinde işletler. Ondan taşgarıyla yüzlerce, belki münglerce de oğurluklar da ödüldü. Olarım öyle işin edip ortayla. Gerekenler. Onun için mesela hem manada sizin meclis azatlarının üstü bilen, sizin görülen oğurluklarınızı, ya sizin çıkışlarınızı inanıp yurdun içinde öz oğurluklarını döreden adamlar hem meclis şu kulun Tanrı yaptığını aydasın medyan. Sağolun toyumuzda gaýtsan, sizin ähli edýän arzu niyet umytlaryňyz hasyl bolsun gelecek ýylda.
Olan boljağı görünüp dur, onu da birazcık halkımızın umumy ihlasy gerek. Şöyle dese bolar, yok. Ulan kölögesinde yataly, bolsa bolur, bolmasa öňkü düzgünmez diýip oturjak bolsa, onu durmuş ütkemeýe, onu aýtmak gerek. Yani men ýene-de bir gezekmek tap aýtjak bolýanym. Mezet azarary, men sebe goýanýan, begenýän edip oturan işlerinize, ol başga lepşemer üçin Bijaňyz günni de işlet otyryňyz, işläp ýörsiňiz ýöne. Şol bir wagtyň özünde de halkyň aladasyna bir tapar ýerlerde çykyş etmän wagt tapýan. Ya alada bildirýän. Ya öz gazanjyňyzdan aýryp, şu mezlisiň işine diýip, ýaka dynamda diýip pul geçirip otyrsyň. Onuň halka aýdýan şu. Halktan mesana diýip gelýän zat ýok. Öz gerdeniňize basyp kazanan garry rahmetinizden şu işleri edilip otyrsyň. Son çiğnem men senin hemmäňize bu ýakalikde her birinize gören minnettar. Mana aýtmak gerek, bu halkymyz eşitsin we bilsin. Inni näme galya, inni öňümizde 25-nji ýyl tamamlanyp barýar ýöne dünýä siýasaty bulaşyp dur. Onu görüp oturýarsyňyz, bilmeýän zatlaryňyzy ýetirip oturyň. On günler köpden bir gezek. Ýöne gelecekde ýyl 26-njy taty aýgatly we çölgetli ýyl bolar hemmämiz üçin. Biz üçin aýtdyrymda Türkmenistan üçin aýtdyrymda. Bütün dünýä üçin ören wajyp, bu waly ýa-da bir şu wakaryň boljak ýyly. Onu görüp saýsy tarapga ýykylýan bal. Ýöne şunu biz bilimiz bir kuşap görüşe girişmeliyiz. Onun için men şu halkymyza ýüzlenesim gelýär ikinji nowatda. Yurttaşlar, şunça ýyllar size düşünürük geldi. Yerli yerden, her biri tafawudy ýok. Uly, kiçi, ýaşly, ýaş, kiçi, genan, erkek. Halkymyza kim aýtdy? Bilenmiz aýtdy. Şuň kıyasal oturan durmuşum iýdili däl, geleceğinin ýokdur. Ertek gün bilen aklymyzda dine etbaçylyk garaşýan halkymyzyň ýitip gitmegini, ýurdumyzyň tolmagyny, ýa asla Türkmenistan döwletiň ýitmeginiň öňü syrasyna duranmagy düşünürük berdi. Inni galan zat ýurtdaşlar size bagly. Biz öld etmeli işimiz, edip otyr, ederse hiç bir minnetsiz, size her bir adam öz bilenini mezliyet azaty aýdyp otyr. Onu size minnet edip aýdana, şu adamlar hemmesi öz çağalaryny, attıklaryny, gelecekki durmuş üçin, sizin durmuşuňyz üçin, gelecekki Türkmenistan üçin kendisini eteğine salıp hizmet edip oturan ýigitler we gyýlar şutaýdy. Onun üçin şu adamdan gazalyny bilmezdik. Şu adamlary biraz sarpa oýulmagy we şuň pikirini diňlemek bir zat. Ýani şu pikirlere uýup soňa görä hereket etmeli. Men bütün Türkmen halkymyza dilek edýän, haýyş edýän, umyt edýän. Kardeşlerime de ullakan üstünlükler ilkinci nowatda jan sagyp gelecekde täze ýyllarda hemmämiziň bir toý saçarynyň başynda ýyşyp oturmagy arzu edýän. Dogduk depem kızlar var. Umydym men medam senne. Bal kanım. Size de hemmäňize bütün Türkmenistanyň 4 kündüne oturan eskerleme men tarapdan iň bir nähili ýürekden gelýän arzulary diýen täze ýylyňyz gutly mübarek bolsun. Saglykda inniki azat erkin Türkmenistanyňda duşlar. Sag bolun dinläçi. Bolýar, sag bolun. Gaýda Hayat hanıma söz beren, ondan soň Melike hanım alıp biler. Kardeşlerimin içinde kız tağlarakları var da. Bırarak. Ene 2025-nji ýyly oguzlap otyrys. Ýygymize aýlanyp garan wagtymyz beýil ansat bolmady. Näçe sinawlardan geçdik. Näçe provokasiýa we sabotajlara atlatdyk. Milli Halas Etiş Komiteti Türkmen halky üçin kurulan ilkinji institut boldy we men şu ýerdäki
kardeşlerim bilen vatanıma, halkıma behwitli bolanım için ve bu institutun agzatı bolanım için bu yarın Milli Halas Eşçi Komiteti bokurduğunu çelli yalana gömülen halka hakikati görkezmekde, göz yetimini giňeltmekde, degerli, gymmatly maglumatlary vermekde iýdi giderli uly işleri amala aşyryp berýär. Geljekki 2026-njy ýylda bar güýjümiz bilen halkymyzyň dünýä bolan göz yetimini giňeltmekde, bilimini hasta baýlaşdyrmakda bolan işlerimizi dowam etdirjekdiriz. Şu ýerde vatan davamızda bize yol görkezip gelýän ulularymyza minnetdarlygymy bildirýärin. Aramızda bar bolun, uzak ýaşaň. Ýurtdaşlaryma, kardeşlerime, maşgalama ýetip gelýän täzeýli bilen gutlaýan, jan saglygy dilegi bilen 2026-njy ýyl aýgytly ýyl bolsun. Genetik kodumuzun, milliligimizin, arımızın, namusumuzun oýandygy ýyl bolsun. Sag bolun. Bolýar, sag olun. Melika hanım, buyurun söz sizden. Kardeşler, ilk ölerine şutayda meclisdeki kardeşlerimi kutlayın. İyi ki varsınız. Ben sizin aranıza koşulmakta, katı, doğru edip sizin aranızda olanlar için katı bağıtlı sayyan özümü sebebi şutayda ben katı keyen zatlara göz yetirdim, görüp bilmeyen zatlarımı gördüm. Yaşı, kiçi, ulu olmasına rağmen bilmedik zatlanma öğrendim. Gepin etkisi men bärik gaýdamda diňe işlemäne dik gaýdypdym. Indi 5 ýyldan bäri hem okuyan, hem öwrenýän, hem işleýän. Buňa da men buýsanýan, buýsançydan aýtýan. Köpüňiziň hakkyňyzy geçenler köp zatlar öwrendim sizden. Köp sag bolun, ýaşulamyza da minnetdar. Hemmäňize. Şu rejimiň baskysy, eýdarlamasy, gorku salmasy, bu zatlar bize hiç ýeri elbetde agyr gelýär, ajytýan ýeri bardyr. Ýöne biz oňa seretmezden ýolumuzy dowam etdirjekdir, etdirbenmiýär. Aramızdan ine Kemilämiz Merdan Muhammedow adlylar sorup, Umyda Bekjanowaly ýöne biz bular bizden ayrı bolsa da bizim yüreğimizde yaşayandırlar. Bu zatdan sonra edilecektir, hasaba alınacaktır elbette. Katı torunyan şu an. Sonra yurttakinin iyirleşlerim, bayram Allah'kılar. Emmeğinizi söyleyen Türkmenilim. Emmeğinize köp salam yollayan. Onluklarıma da katı minnettar alıp barayan işleriniz için, puta drone'unuz için 2025 ehli derdi belamızı alıp gitsin özü bilen 2026 Türkmen ilimin yadından çıkmayacak, tarihte unutulmayacak yerler tutacak yıl olsun. O ilim için düşümlü yılların biri olsun. Bizim yılımız olsun diyeyim. Bolýar. Sağ olun. Bolýar, sag ol. Aşul hanım, buyur. Mümkinçiligiňiz bar. Besin. Esenlikler, ilkeşler. Salam edil halkım.
Menem ýurtdaky haksızlygy, adalatsyzlygy, işsizligi, ýeter ýetmezligi göre gelen denanlaryň biri. Ýurtda akşam nahar näme bişirerkäm, ertir çagalan öňüne näme goýarkam diýip kösenen mejbur bolup daşary ýurda işlemäge çykkan müňlerçe enelerden birimen. Ýurtda näçe işleseňem gazananyň beden maşgalaňa eklemäge ýetmeýär. Biz nämendi gazananyň bedenine yetmesin diýilen garşysyňen halk boldukmy? Biz nämeden gorkýas? Biziň millet gaýdysyz namusly beýik milletdir. Hakymyzy talap etmäni, soramany öwreneliň. Gurju mejlis halkyň hakyny soraýar, goraýar, talap edýär. Gurju mejlis halky tümlükden ýagty gelejegi alyp çykjak kizijik bir ışık. Biz agda bir halk bolup bilelesip halky aýdyňlyga alyp çykmalydyr. Men bu gurama goşulyp insan haklaryny hakyny nädip talap etmäni öwrendim. Haksızlyk etdilermi? Dymyp oturma. Ardyň diňlenmese sosial media çykyp her ýerde hakyňyzy talap etmäni öwreniň. Bundan beýlek dymmak ýok. Täze ýylda bu sistemany ýok edip halk bolup täze Türkmenistan guralyň. Biz bu ýerde kyn şertlerde işläp ýa-da uyksyz galsak-da watanymyz üçin işlemäge çalyşýar. Ýurdumyzdaky adalatsyzlygy, bir-kanun hereketleri dile getirip halka düşündirmäge çalyşýar. Bu sistema çürükdir. Merdan Muhammedow ýaly ýaşaçyk oglandan Umida Bekjanow ýaly kiçik bir denandan gorkýan bolsa, bu sistema gorkakdyr. Buna halk bolup ýeňeliň. Şu ýerde bütün türkmen halkymy, kardeşlerimi, kiçik maşgalamy ýetip gelen täze ýyl bilen gutlaýan. Täze ýyl, täze Türkmenistanda adalatyň hakykyň ýyly bolsun. Her bir Türkmenistanly täze ýyl öz öýünde garşy alsyn. Täze ýyl agdy berilip, jan-taglyk, rızkal döwlet getiren ýyl bolsun. Sag bolun. Sağ olun. Şaýda Aziz Bey iştirak bolsa şolara söz bereliň. Aziz Bey buyur. Sağ olun. Kardeşler, ildeşler, hemmeňize salam. Bugün hemmekim öz içki duýgularyny, täze gutlaklaryny aýdyp geçýär menem. Aýdaýyn. Ine 5 ýyl mundan nämeler bir amala aşyryp bildik. Öz görüşmäýdi. Ine 5 ýyl mundan türkmenler halk hökmünde öz hakyny talap etmekde ýa-da öz meselelerini dile getirmekde 5 ýyl mundan bilen şu wagtkyň arasynda gaty tapawut bardyr. Şu zatlary düşünmämiz 5 ýyl aldy diýin. Bu zatlary düşünmän öňe gidip bilmeýäs. Bunun başga bir ýolu da ýokdur. Ýurdumyzy hökman gurmalydyr. Guruju mejlis hökmünde menem şu ilki düşünüp bilip üstümizde nämäniň geçenligini we nähilek ýol tutjağımyzy bilinçli hereket etmemizi çağıryan halkımızı. Ama gelecekte de biz bu yurdumuzu kurmak için ortaya çıktık. Hökman kurarız. Başka yolu yok. Başka bir yolu bar olsa haydi bilersiniz. Ondan başka da ne şu vatkı dünyada bolup geçen ýagdaýlary bir syn edip bilsek ähli hökümetler ya da diktator rejimler yıkılıp var ya ona garamazdan biz öz geleceğimiz için esasen yaş nesiller zatlara duyarlı olması gerekli. Yurdun bu şekilde gitmeyeceğini, yurt bolmasa ya da bir ulus bolup bilmesek
öňe gidip bilmejekligimizi artık düşünere wagtam boldy. Şol sebäpden men kärdeşlerime, ahli Türkmen halkyny yetip gelen 2026-njy täze ýyl bilen gutlaýan. Bizim şu wagt görünýänimiz ekranda bolup biler ýöne ýurdun içinde onluklarymız işläp dur. Wagty gelende onlara görkezers. Bize goldaýanlar ýurt üçin hereket edip öz ýurdunyň öz geljegi üçin alad etýänlerine alad etýän adamlara da köp sag bolsun aýdasym gelýär. Ýene bir gezek täze ýylyňyz gutly bolsun, sag bolun. Ýaşy, sag ol. Leyla hanım, buyur. Salam kardeşler, salam yurttaşlar. Sağ bolun, söz berdiğiniz üçün Merdan Bey. Benim yine öz nöbetimde şu birinci de Taza Türkmenistan gurucu meclis ezalarını kardeşlerime yetip degen 26-njy ýyl 2026-njy ýyl näsi bilen täbrikleýän, taza ýyly bilen sizäni hemmeňizi. Ondan soňra ulluklarymy täbrikleýän 26-njy ýyl taza ýyly bilen, taza Türkmenistanymyz bilen ametli ýyl bolup gegen bolsun bu ýylymyz. Hemmeňizi işleriňizde üstünlikler dileýän. Amediňiz çapsyn. Bu ýyl taza ýylda näsip etse taza Türkmenistanymyzda işlemek näsip etsin. Şunu arzu etemem. Sizenem ne niýetleriniz bolsa şu niýetleriňize ýetiňler. Ondan sonra şu karındaş doğan dost diyarlarım, apa-singilek köwkelerimi, goňuşy obalarymı bu 26-njy ýyl taza ýyly bilen olaryny da täbrikleýän. Ametli ýyl bolsun, hemmeňize amediňiz çapsyn şu ýyl. Ne niýetleriňiz bolsa, ne ümitleriňiz bolsa şuňa ýetişiňler saglykyňyz bilen. Sağ bolun. Olya, sag ol Leyla hanım. Söz Muhammed Bey, buyur söz eden. Sağ ol Merdan Bey. Ýaşy kardeşler, elden gowy nemeler aýtdyňyz. Ardowlar diýeýin. Kardeşlerimizi atladyk. Näşe Merdan Muhammedow, Umyda Bekjanowa. Merdan Muhammedow bilenem bir nememiz bar da. Indi muny özleri aramyzda şuň kun aramyzda ýok ýöne geljek günlerde ýene de aramyzda goşular. Şo niýet bilen aýdýas. Muny bir ýatlama hökmünde däl. Yani hiç kim demetmeliler, muňa başgaça düşünmeliler. Merdan Muhammedow bilen gurundaşlyklarymyzyň birinde bir şuňar bir gurun etdik-de akly selim. Akly selim diýip türklerde bir söz bar da, belki araplardan geçendir ýani. Akly selim diýilýär, akly selim diýmegem. Saparaga şol gepleşiklerinde, köp gepleşiklerinde belli geçipdi da kritik massa diýip. Kritik massa bolanda şo bir jemgyýetiň bir döwlemeniň bir halkyň belli bir gatlagynyň düşünjeli gatlagy bar da, şo düşünjeli gatlagynyň nemesi esasy söz hakyny, söz ýeçiligini ulanyp halk köpçüligine nemetmesi, täsir etmesi da. Şoňa bir neme bar da, akly selim diýilýär şoňa. Kritik massa diýip alaly. Haýsy dilde düşünse ýyldaşlarymyz, kardeşlerimiz. Şol
esasy neme edýärler, rol oýnýarlar, ana şuň kun soňky 100 ýylda, 150 ýyldaky bolmadyk bir hereket häzir Gurju Mejlis, Milli Halazys Komiteti muny 5-6 ýyldan bäri neme diýär, izgiderli ýöredip gelýär. Kärdeşlerimiziň saýasynda, tutan ýerliliginiň saýasynda, azym diýilýär türkçe. Azmynyň saýasynda bu zat ýöredilip gelinýär. Muňa garşy hemmämizden bilýäs, nähilek bir garşylaşlar çykarylýar garşymyza, şol artistler bir topar ýanky aktivist diýilýär ýa boktivist diýilýär. Näme diýseňem ýöne belki belli bir gatlaryň gözünde bolan hem dogry şoň ýaly kabul edilýär ýöne ýanky bir akly selim kritik massa şu zatlar görüp oturýar. Indi men aýtjak bolýanym, hani bizem şu kärdeşler bolup bir hiç kimden artykmaş bir bilimimiz ýok, ilmimiz ýok ýa-da bir güýjümiz ýok ýöne. Esasy bärde şol neme bar-da, düşünje diýilýär-da, ýanky näme etjek bolýar, hani birleri şol işi etsin, bizem şoň höýürini göreli diýilýän bir nemeden çykmaly, ýani kritik massa, akly selim gatlak şondan çykmaly, birinji bilen. Haýsy tarapda güç köp bolsa şo tarapy ýykylar diýilýän düşünje. Oňam ýanky Halmurada we Safar aganyň iň başdaky 5 ýyl, 6 ýyl bundan öňkü başlan gepleşiklerindäki ýanky neme meselesi wagtda samimiýet meselesi. Yani sen güýje tabin bolýan bolsaň onda bol başga mesele. Yani hakykada tabin bolmak ýa-da hakykada hyzmat etmek, hakykada gullyk etmek diýmek, halka hyzmat etmek, halka gullyk etmek. Yani güýje tabin bolsak, olayam halk däl ol. Olayam başga bir neme-de, başga bir düşünje. Indi şonu saýlamaly-da, häzir halkymyz şugun gün. Men häzir bu zatlary hem ýüzlerme höküminde hem pikir düşünjemi aýtmak höküminde paýlaşýan halkymyz bilen. Yani her kim öz ýerli-ýerinde ýanky bir akly selim kritik massa gatlagy pikirlenmeli-da. Yani güýje hyzmat edýäm, hakykada hyzmat edýäm. Yani hakykat diýmem, onuň arkasynda halk diýmek. Halka hyzmat edýäm ýa-da güýje hyzmat edýäm. Şonu saýlamaly-da, 26-njy ýyly men şeýle bir neme bilen jemläýin, dilek bilen, arzu bilen bir samimi bir kritik massasy bolan, ýanky akly selim bir düşünjesi bolan bir gatlagyň köpelýän ýyly bolsun. Sebäbi biz eýen 5-6 ýyldan bäri şu Gurju Mejlis kärdeşlerimiz öz mümkinçiligi bolsun bolmasyn esasy nemesi bilen, ýanky samimiýeti bilen hereket edýän bir neme bar-da, ýeketek. Bizin garşymyzdadyr tutuş ýurduň resurslaryny ýanky aktivistler bolsun, ýurduň içinde, daşynda tutuş bir neme garşy göreşýär-da. Näme garşy göreşýär diýseňiz, halkyň jemgyýetiň bähwidine, geljek nesilleriň garşysyna göreşýärler. Şolaryň bähwidine däl de tersine göreşýän bir neme bar garşymyzda. Şonu görüp bilýän, şonu düşünüp bilýän bir gatlak törese, bu adamlar ütkeşik bir nemesi ýok. Täsiri ýok ýöne şuň gün şu kritik massa gerek, akly selim bir gatlak gerek. Onu düşünen düşünýär, bilen bilýär ony. Yani şoňa garşyn bir diňe bir diňlemek bilen ýetinmeli. Yani öz nemesini orta goýmaly. Yani tarapyny belli etmeli diýilýän bir neme da 26-njy ýylda belki 25-nji ýylda çözülmedik gaty ulu meseleler belki çözüljek. Başka nemesi ýok. Başka çäresi ýok, bir tarapyny belli etmeli bir döwürde. Diňe bir türkmen jemgyýetinde däl, başka demelerde de halklaryň arasynda da ulu bir nemeler gidip durna, Orsiýetli Ukrainanyň
görüşe gidip durýar, içinde bir giden nemeler bar, meseleler var. Onun üçin şeýlere jemläýin menem. Şol hakyky samimy diýilýär. Yani kritik massa Türkmen jemgyýetiniň, Türkmen halkynyň nemesi üçin, bähbidi üçin, geljegi üçin göreşýän, düşünýän, söwüşýän bir nememiz bolsun, gatlagymyz, jemgyýetimiz köpelsin. Şolardy bilen jemläjek. Sag bolun. Bolýar, bolýar. Sag ol. Sag ol sözleriňiz üçin. Bayram geldi. Kardeş buyur. Sağ olun kardeşler, sözleriňize. Menimçe yetip gelen 2026-njy ýyl bilen ilk bilen kardeşlerimizi son beri Türkmen halkyny gutlayan 2026-njy ýyl hemmemizde bir aşkal döwlet tat eden arzuwlary bilen yetmek nesip etsin da. Yani Ya, 2026-njy ýyl täze Türkmenistan ýyly bolsun. Magam şu Türkmen halkymyzy azjyk daxil edelim belýär. 2026-njy ýylda raýatlykdan çykyp bir watandaşlyga yetmeklerini şu wagtlara agyp edýände Türkmen halkymyz raýatlygynyň manasyna kardeşlerimiz düşündirip aýtdy. Şu wagtlara düşünýip bir raýatlykdan çykyp watandaş bolmaga çagyrýan. Çok tahtlara aýtyp geçdim. Sağ olun. ýaşy. Sag olun. Söz alaňyz üçin kardeşler. Sözüňiziň üstüne goşmak isleýäňiz bar bolsa, goşup bilersiňiz. Wagtymyz bar intihar. Ýok ýa. Onda ýene ýurtdaşlara ýüzlenesim gelýär. Halmada. Buyur. Sağ ol sözleriň üçin. Ýema kardeşler we ýurtdaşlar taýda bir zat aýtmak ýadymdan çykypdyr. Olam ýurdun içindäki mejlis agzalymyz bar. Ya Milli Haraset Komitetine degişlik agzalymyz. Olaryň hemmesiniň mejlis agzalaryny ilkinji nowatda köp dogaýsalary bar. Ahli Türkmenistan 4 künjünün ýa-da 5 welaýatynyň atlaryny tutup oturmaýan aňyrda hökümeti gizlilä oturmadygy üçin ýöne olaryň öz işlerini ýerine edip oturýarlar. Aýtdyr, hemmäňize şeýle gyzgyn salamy bar, edip oturan işlemede. Minnetdarlyk bar, şonu maýdaýyn diýdim. Şonuň bu täzeýini bilen gutly ýaşpady. Sag bolun. No. Bolýar, halmada sag ol. Kardeşler, ýurtdaşlar, täzeýiniňiz ýene kutly bolsun. Ýüzlenmeleriňiz üçin sag olun. Ýene burada öz ilme ýüzlenesim gelýär. Ýöleten ýyly. Sen gaýratlysyň, üstüne biraz akyl bilen bilim goşsak, ýollary geçersiz. Sag olun, geleniňiz üçin, söz alaňyz üçin. Boldy. Sag olun. Gowy ýyl esen bolsun.